Gender deňligi barada gurrun etmek üçin ilki başda gender we jins sözlerini tapawutlandyrmaly. Adamyň jinsy onuň biologik aýratynlygy bolup erkek we aýal hökmüne iki topara bölünýär. Beýleki tarapdan gender sözü döwrewap jemgyýetçilik kontekstinde adamy jemgyýetiň ornaşdyran maskulin ýa-da feminin rolu bolup bu individiň jemgyýetde özüne degişli kabul eden wezife borçlaryny kesgitleýär. Genderin söz kökü latin dilindäki genus sözüdür. Bu söz latinçada görnüş, topor, tip diyen manylary aňladýardy. 1882-nji ýylda çap edilen ingliz diliniň etimologik sözlügünde gender sözüniň manysyna görnüş, tohum, jins diýip düşündürüş berildi. Gender sözüne adamyň jemgyýetdäki erkeklik ýa-da aýallyk rolu, jins sözüne bolsa adamyň biologik aýratynlygy hökmünde ilkinji bolup Täze Zelandiýaly psikolog John William Money 1955-nji ýylda terminologik ara tapawudy dolanşygy girdi. Bu kesgitlemeni 70-nji ýyllarda ýüze çykan feminist akym alyp götürdi. Onu gender deňligi aýallar we erkekler deňdir diýen manyny berýärmi? Dolu däl. UNICEF gender deňligini aýallaryň we erkekleriň, gyzlaryň we oglanlaryň bir meňdeş hukuklardan, resurslardan, mümkinçiliklerden we goraglardan peýdalanmagy diýip düşündirýär. Kısaça gender deňligi aýallar we erkekler üçin deň mümkinçilikleriň üpçün edilmegini aňladýar. Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ötüş maksatnamasynyň 5-nji maksatnamasyna dünýäde gender deňligini gazanmak maksat edinilýär. Türkmenistanyň döwlet media we medeniýet serişdelerine ýurtda gender deňligini gazanmakda uly sepgitleriň aşylanyny aýtalanýar. Finçiler Türkmenistanyň döwletiň syýasy milletçilik wagtyny gadymdan gelýän ähli däpde suwlaryň hudaýlaşdyrylmagyny, ýurtda gender deňligini gazanmaklygyň öňündäki eň uly päsgelçilikleriň biri hökmüne garaýarlar.